Bilen dogry edilen günälemken käte saz bolýa. Maňa melhem käte ýitirýän diýeninle oýulman towadan aşlykda uzaklykda doýardan köpsüniň agzyna galy. Bergisi agzyny açmaka, tumşugyna sergisi içimden biri gepledi adama inanma. Şoň üçin hiç kim bilen görleşemek dogrusy. Doýgular çozanmasy söýgünämi unutdum, gürlemedim dymdym, tüýkülügimi ýutdum, töhmetler ýaprak, amen bolsa tutdum, açar bolup symanşdym açylmaýan gulupdyň. Inne bolsa jörjaşamak şekellim gyra, söýgüller geçe, gapdalymdan sülmerep, ýaşylym birine gyzyl, maňa gülgüne, gam gynlyk mende galsyn, dostum güldüňe. Dostum güldüňe, gülküň bilen ýeňdiňe, hiç kimi dinlemedi, öňe eňdiňe. Dostum güldüňe, ananmagyn her kime, ýüregiňe ejeňden başga açma hiç kime. Dostum güldüňe, gülküň bilen ýeňdiňe, hiç kimi dinleme, öňe eňdiňe. Dostum güldüňe, ananmagyn her kime, ýüregiňe ejeňden başga açma hiç kime.